Men hemişe gaýynly ýaşamak arzu edýärdim. Durmuşa çykdym. Gaýnym bolsa oňa ýaşmakly hyzmat etsem diýärdim. Ýöne bu arzulam puç bolup barýar. Salam. Men 10 ýyl halaşyp durmuşa çykjak bolýan nesip bolsa batym toýum. Oglan ilki daşary ýurtda okudy. Soňam işledi. Toýumyza pul toplady. Himme dady öz etmeli. Toýun galyny, toýun özü, himme çykdy jyny, işläp gazanyp geldi. Indi toý etjek bolýar. Toý etjek bolýar bolen. Meni oglanyň ejesi okuwsuz görüp başdan almajak boldy. Ýöne meniň bilen ol okuly däl wagt halaşyp başlapdyk. Aslında ol ýöne köçe wagty. Men onu gowurupdym. Olam men gowurupdy. Şu wagtda men gowurýar. Ýöne häzir tapawdymyz ol okulym men okuwsuz. Ejesi görnmedi. Bide her kelbe göçülük etjek boldy. Zordan oglan ejesini ırıp, diňe şolgyz gerek diýip duran soň gudugrutdy. Gelmejek bolup herdad etdi. Guda bolanly ýöne näme guda gelmek? Özüň näme alyp barmak? Bedi kemsitip geldi. Ýogsa men halaşýan ýigdim üçin kän garaşyp oturdum. Bize gaty gowy ýerler gelipdi. Garaz guda bolanly spisak berli. Ejesimi dama ýeriň ýanyna aljak gyýdymy däl welenni. Ogurunlarym bile ýetdi. Bedi pes görýär öýlerden. Bide ortaça ýaşaýar, pesende. Ýöne hawa ogly, gowy, alymly, bilimli gowlan. Gaty gowlan. Menem dünýädäki iň gowlan. Ýöne o men gowurýar. Belki men sadalygymy, belki men şunça wagtlap oňa garaşyp oturanlygymy. Batym toýumyz nesip bolsa. Ýöne heni de mejes toýu gowlanok. Häzirim ejem bilen gurlaşanyna ýüze salyk gurlaşasy gelenok. İçim janyny nefsim agyrýar. Men ýalygy ýetiştiribim, hili özünü kemli alyp barmaklygyna nefsim agyrýar. Ýöne o maňa diýär, gyzym sen bagtly bolsaň bolýar diýär. Çekýär gepini, ýoksa gyzyň ejesiniň gepini oglanyň ejesi çekmelilermi näme? Onu da gaýtan baraň soň azar bermese bolýar, goşuşyp dursa näme dersiň diýip gaýrajak ejem. Menem şu wagt üçin hiç şert goýamakdym. Hemişe ýigit näme diýse şoň bilen bolýardym. Ýöne ejem jana şey diýip duransaň men ýigide şert goýdum. Men soň ejem bilen ýaşajak däl. Oglana nefsim agyrýar. Ejem bilen ikiniň arasynda galýana men diýär. Şeýle bir gynanýan, şeýle bir gyýylýar. Ýöne ol meni kemsitmez, men oňa ýa. Ol maňa hiç sadga etmedi. Ýöne bir wagt gardygym gaýynly ýaşasym gelmeklik, oňa hyzmat edesim gelmeklik bar puç bolup barýar. Aslında toýuma begenýän bir tarapdanam gynanýan. Ýönsem az küçüm ýaşamadyk. Ýigide 30 ýaşady menem bäherrägi. 30 ýaşly oglan uçağa däl ahyry. Oňa kim almaly. Şu wagt içinden bilip ýör 10 ýyllap alyşyp beremdi. Näme üçin? Ulugy çykyp başlarymda gyýdyk arzulum diýär. Ululugymça durmuşum görkezýän zatlaryna görä arzulum ýetgäp gitdi. Indi men gaýyn boljak bilen bile bir öýden girip çykasym gelenok. Beli öz günümde goýsa bolýar. Sebäbi biz şu wagt içinde ýigit bilen
bir gedegem söwüş görmedik. Hiç kim sözümüz adaşmadı. Madama oňuşýar. Hem de hatta sözümüz bir, ruhumuz bir. Ýöne eje sebäpli aramyza soğukluk düşmäge bilseydir. Şeýle bir ala diýjäm. Toýum ýakynlaşyp gelýär, men bolsa gorkýan. Sizin balar sahypaňyzdaky belki oğluny öýürjek bolýan ejeler bardyr. Şolar aýdysym gelýän zat. Etjek haýşym gayrat edin. Çağlaňyzyň durmuşyna bagtyna goşulma. Seýän alyp berin. Bir az wagtlyk durmuş ahyry. Birden seýän alman başga birini alaňyzda oğluňyz bagtly bolmasa näme? Onu siz begenjekmi? Ya bolmasa dostum oğluňyz aýrylyşsa? Men eger joramy alyp bolsa, men biraz sözümi düşündürürdim gaýnyma. Belki hem zatga bolar. Menini o ýegsizem ýaşap bilmen, men onu bilýän. Emma men sebäpli, men halamaýanlyklar sebäpli öýlerini kiçelip ýaşasa onu mislemok. Ya ejesinden aýrybam ýaşasym gelmesi. Mende başga alaç ýok. Belki o bolar. Şeýle gerek. Belki. Başlaň. Goý her turmuşa çykýan gaý wagtly bolsun. Goý her gelin alýan ene gelin öz gyjaga diýal görsin. Olar size korkup gelýärler.